Hakykatanda şu dünýä imanly adama zyndan. Ad-dunýa sijnul mu'min we jennetul kafir diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şu dünýä mu'min adamyň zyndany diýipdir. Mu'min diýip kime diýilýär? Allah bilen pygambere görä ýaşajak bolup ýören adam. Biziň musulmanlygymyzda hiç bir şek ýok. Muňa hiç bir şek ýok, elhamdülillah biz musulman. Ýöne Allah Taalanyň ýanynda makbul boljak bolsaň, mu'min bolmaly. O tamam Kur'anda, ahadisde gelen şu beşaratlar bar da, beşaratlar. Şu beşaratlar Mowlana Nezir Rahman sahabyň agzyndan men hod Raýbendiň menberinde eşitdim. Şu beşaratlar mu'miniň hakynda. Mu'min diýip kime diýilýär? Mu'min diýip bir adam ki, atdy günä bilen ýaşamaýar. Musulman da günä etýär, mu'min de günä etýär. Musulman atdy günä bilen ýaşaýar. Ganymat bolsa bolar. Ile görä bolsa bolar. Beter gaty tutup bermeli däldir. Musulman şol. Ta zaman iki inkar etýänçe. El çeksin aýt, nädip ýaňy muny? Mu'min diýenleri, ýani günä etmeýär. Edasa-da ene depesine dag ýykylyp gelýän-ak, Pygamber sallam aýdypdyr şony. Mu'min adam günä edende diýipdir, depesine dag ýykylyp gelýän ýalak, ýüregi howsala, istigfar edip, sadaka edip, namaz okyp, ýa Allah bagyşla bor. Şol adam mu'min adam we Allah Taalanyň mededi dünýede-de, ahyretde-de kim bilen? Mu'minler bilen musulman dogan. Çyndan ýani şu dünýe mu'min adamyň zyndanyş. Oň üstünden zähmet daşy. Ala daň bilen turup gelmeli. Halan ýeriňi gözläp bolanak. Halan ýeriňi, halan zadyňy iýip bolanak. Halan ýeriňe baryp bolanak. Halan işiňi edip bolanak. Halan wagtyň ýatyp bolanak. Zyndan şu dünýe. Oň şu dünýäň mesalyny ulamala düşündirjek bolup, bir karyger sen hesap et şu wagt ahengeride işleýär. Rehdegeride işleýär. Dürütgeride işleýär. Bir top tozanyň içinde işläp gezýär bir tane karyger. Osam şo kargeriň çekýän zähmedi şoň özüne gyn däl. Ýagny bir zadyň umydy bilen şol hoş bolup ýaşap gezipýär. Nämäň umydyna? Aý dolanda aýlyk berjekler. Eger gelip şoň gapdalyndan biri şuň tozana garyp ýörşüni görüp, Gyzgyna dürütýän kryhdegeride bir zatda şuň gyzgynyna zähmede galyp berenini görüp we şuňa şu zähmetde-de çykaraýyn-da şuny şu işden diýseň, şo karger ba tamam zähmet ýeke çekipýä. Çonki şol işden nälekim aý dolanda aýlyk aljak umyt bilen gezipýä, şol işden çykarjak adam näme duşman tutunýar. Sen meni işden çykarjak bolýaň. Ýok, baba, men sen zähmetden çykarjak bolýan. El çekme, zähmet näme? Ine aýlyk bar aňyrda. Imanly adama-da şu dünýe eýni şo. Zähmet çekilip gezipýä. Der dökülip gezipýär, al adam muny ukudan turuzýar. 1001 dünýäniň peýdasyndan galyp, ahyratyň peýdasy diýip mesjide garşy ýörtük gaýdylýar. Şuň hemmesi näme umyt bilen? Wa ma tuqaddimu ol bir zady ki öňüňizden iberýärsiňiz min haýrin haýyrdan tejiduhu indallah onuň sogabyny Allahyň ýanynda taparsyňyz. Şo sogabyň umydy bilen gezilipýär. Ýogsam bir edilip duran iş bar-a, muny eger birine pullyny etdirmek bolsa şu wagt, gel sen günde saňa bäş wagt namaza gelseň sen palança pul bereýin diýse bar-a, aňyrsy bar on bäş günden galyp berjek şol adam. Şo bu puluň işi däl bi. Bu Allatagalanyň bagan towfygynyň işi. Onsoň şo taýdan Allaň ýolunda zähmet çekmeklik bi Allanyň ihsany, Allanyň fazly keremi. Neşebet nesibi duşmen keşebet halake tigat diýe. Duşmanyň nesibine bolýan zat däl, bu Allanyň ihsany öz dostlaryna, şu zähmet, şu der dökmek, şu kep eşitmek, şu gürrüň eşitmek, hemmesi Allanyň ihsany şu. Neşebet nesibi duşmen keşebet halake tigat, sere dustan selamet ki tu hanjara azmaý. Kim imtihan etdi? Allah teberek we teala imtihan etdi. Olam şu taýda musulman dogan şol umyt bilen ki Allah teberek we teala bizi dünýeden imanly äkider diýip Zähmet çekmeklik gerek. Hakykatdan adamyň haçan öljegi belli däl. Ýani geçen hepde aýryldy bir jawan oglan. Halylekem pyçakladylar. Şu şenbede ýaňy toýdy. Näme umyt, näme arzuw bilen ýaşap bir. Sen hyýal et, haýsy bir adam şu dünýeden ölüp gitýär ki şol umyt arzuwsy kamyl bitin bolan bolsun. Biten bolsun. Her kim bir umyt bilen ýaşap gelipdi. Emma nihaýatan umytlaryň hemmesi bitin bu dünýede bolmaýar musulman dogan. O dünýä umyt edip ýaşamaklyk gerek.